Assalamu alaikum hormatly stüdyo dinleyiciler, YouTube kanalı dinleyiciler. Öýüňize saglyk. Hem öýlerde toýlar bolup, hem şatly sagalanly günleri arzuw etýänsiň hemmäňize. Bugünkü gepleşigi başlamak bilen, olar bilen ýanky menen bir çetde durmaýyn diýdim. Ýanky häzirki Türkmenistanda geçiriljek 12-nji martdaky prezident saýlawy, o saýlawda da kimin goýuljagy uje ma'lum ol Serdar Oğlunyň boljagy belli. Men şo sebäpdenem ýanky şu kanalyň adyna Türkmenmaşin dinastiýasy diýip şeýle goýdum da. Türkmenistan Türkmenmaşin dinastiýasy. Sebäbi onu diýmegiň sebäbi ýanky käbir gurrunlar esasynda bir şolatlardan bir uğur alsak, ýanky bir näme diýilýär şo Winibraszny oğul diýerler da, ýanky häzirki oturan. Şo sebäpde innem oğluny goýýa, soň eýinden ondan soň eýleki şo kim şol Kerimmi näme şonu taýynlarlar da. Olan bir vice-premier var, şeyde, o zatlara da var ha, ben şeyle aýdyp bereýin. O zatlara da asnavnoy, şutajda günäkär bolup durýan, biz özümüz günäkär bolup durýar. Asnavnoy günäkärliň bolup durýana hen, häzir men aýdyp bereýin, hökümet içindäki her vilayetde oturan var ha, mendiýip oturanlar var. Ana şolar. Sebäbi näme üçin? Olar ýanky Berdimuhammedowyň peýdalanýarlar. Peýdalanyp jüwlerini galyny diýerler. Men öz pikirim boýunça häzir ýanky şu Serdary saýlamaly diýip ýanky her vilayetiň başlyklaryna, ýol başçylaryna urusat berilenler. Diňe daway halkyňyz toý vilayetler diňe Serdary gollasynlar. Ana şoňaly ýagdaýda siz şuňaly gowy şertleri alýaňyz diýip, şoňaly näme ultimatum berilenler diýip bir hasap etdiň. Şuňamy? Indi biz şutajda ýene bir zada bir dolanyp gelmeli la. Ana käbirimiz aýtýar, ay Türkmenmaşyny gowdy, Türkmenmaşy gowy başlady hemme zady. Nädip gowy edip başlady Türkmenmaşy? 93-nji ýylyň açlygyny ýadyňyza düşeňiz okmy? Aşgabatda o ýylan ýaly şey edip oçurtda durdular çörek üçin. Vilayetlerden çağalar bilen alyp köpräk şol köpräk bufanka çörek almak üçin. Ondan ine bu gelip näme edip ýörenni? Bu gelip ýanky ol bir gowy buğdaýlara satyp, ondan ol gerekmejek unlaryň alyp halka paýlap ýör. Öýle ýan unlary nähili? Wysy sort unlarda ne ýotýarlar? Şutajda ýene men bir zat aýdyp berýän. Düşünşime diýenler, eger hökümet halka gullyk etmese, ol hökümet hökmandagar. Hökümet ýolbaşçylary halka gullyk etmeli. Şol sebäpden olar şol ýere saýlanýar. Ýöne dogry bir zat edip bolýar o taýda da. Ýanky olaň şertini birazjyk gowlanlaşdyrmaly hakykatdanam. Sebäbi olar iş ýüzünde bolýar da. Men mysal aýdyp bereň, men özüm aslym kolhozda dören, kolhozda dowulan bizim awamyň başlygy bardy. Daňdan sagat men esdiýärdim da şo wagtlar. Daňdan sagat 3-de 4-de diýe ýanky poýlalerde diýe şo meýdanyň üstünde diýe şol gogo çekilen ýerler zatlar şoň üstünde diýe. Buğda ekilen. Nirde kemçilik bolsa diýe sagat 8-de gelip şo buyruk görýär diýe näme üçin etmediňiz diýip. Şo wagtlaryň şo zatlar ana Gülyatçak ýaşady kolhoz. Emma häzir bir
Türkmen maşı geldi. Şimdi men bu zatları näme düşünýän? Türkmen maşı geldi de kolhoz savhozlary dagatdy hemme teknikasyny. Teknikasyny kim aldy? Ol eli pully baý adamlar aldy. Ol öňkü oňatça ýaşap görenler uza garip ýagdaýa uza düşüp başlady. Häzir men eşitýänna habarym bar, bir Çerje Çerje oblastda men öňkü nemesini aýdýan. Daşoğuz oblastyndan bolýan kynçylyklar. Şol atlary var ara, diňe var bir Türkmenistany Aşgabatyň töweri gurma daýyn. Agaz suwuny üçünçülüğünü oňaryp bilen oklar. Ondan mene arada Berdim Muhammedow neme birda da edip geçti. Ay näme şol nemäni yapmalyýa da bir derwezedäki gaza ojugyny. Men o arada gatymyndan köp wagtlar men aýdyp geçdim birdady. O taýny bütünni yapmalylar. Onu kupol edip yapıp bolýa, men düşünjümçe. Men onu diňe ben öz düşünjümde köp men adamlar bilen, şol urda işleyen adamlar bilen men maslahatlaşam da şolar maňa aýtdy bir zady. Onu ne kupol edip diye şol gaz bir yerden çıkmalyya, şo taýda diye çüýşe dagyny açyp bolýa diye. O näme üçin niye ol plasmas, himiya diye yankı napitak kurulýar. İçine guýýarlar, onun ol himiya diye. Emma çüýşe diye çüýşäni abrabot edip bolýar onu. Şol sebäpden ana şol zatlar edilse, olar bilene ol ýerde yankı iş yer dörejek. Şo taýda donsoň bir kiçirägem bolsa rabotçy pasiolog döredip bolýar şo taýda. Adamdan bähwidi üçin. Olýan Türkmenistan var, bütün Türkmenistan ýurdumyzyň daşyny tikenekle symallar. Bir gowy habarlarym bar ýa-ni 2 sany samolyot düşdi İstanbuldan. Ol 2 sany samolyot näme o? Häzir näçe adamlar otur? Ýurda barjak bolup. Näme üçin şol atlar arada gaýretmeýärler. O diňe oň bar gaýgysy täze paýtagat gurmak, ol paýtagatda da täze serdar oturmaly. Ondan dähil bolýar şu. Türkmen maşy Niýazow da Türkmen maşy ondan bir Berdim Muhammedow innem serdar, soňra eýlekisi bar, kim şol? Ol bir neme salamlaýar. Ana olamazın şol Türkmen maşyň dinastiýasy aýtsa bolýar da şolatlary. Uju aýtsa bolýar şolatlary. Halk üçin yurt ýolbaşçylary halk üçin ılgamasa yurt tozar. Ozon ýene de burada aýdyp berin. Ýene de indi dogry o taýda meňem bir köp berde ýalňyşlygym bar. Täwinem üçin menem köp berde bir käbir adamlara ay söwünmem bir käýneme dep bir moz paýy sözümdir. Bagyşlan eger menden göwnüňizi kine almaň. Şoň üçin men aýtjak bolýan zadym, eger biz özümizi daşary ýurtda ýaşap bir şey dip agly berip bolup bilmesek hiç wagt Türkmenistana gowuluk bolar diýip pikir etmäliň. Oň sebäbinem hemmemiz düşünip oturýarys. Onu wara o zatlar köremälim zady ol. Bir wara bolup geçen zatlar ol. Diňe wara ol hemme ol başga ýerlerde o bolardy zatda aýagyň diýe ol suwadik diýilýärmi suwadik diýilýär pamoýmy. Şonu gelip gezmeliler o köşelerde. Olýan o bir näme jygyrlyk bazaryna döndürdiler ara o ýurdu. Ýurdun baýlyklaryny, ýurdun Türkmenistanyň baýlygy bilen näçe
daşı yurt adamları milyarder olurlar. Neçe daşı yurt adamları milyarder olurlar. Halkına verdi ara o zatlar yani o. İnnem yani ne mödü götür ne täze şehir uracak. Täze paytağı. O näme peýdasy var sen o paytağıtın doğru sol jaylar doğdum adamlardan. Ha? Beýdip bara adamlaryň gözüni adamlaryň nalamarsınız. Adamlar öze düşünüp davno öze düşünüp başladı. Böyle her zadyň çeni var, bir çakı var. Verdim Muhammed'e. Prosto bir doğru her adam özüne bir priyemlik tapmalı sol özü isten çıkan ýagdaýyna da ýöne hökümaten oğlun goýmaly diýip zat ýok var o. Значит, öz oğluna bir goýýan, özüňem şuňal wezipäni ýanky özüňe kabul edip, значит, hemme zady öňkü ýaly şu ýanky kontrollukda saklamak sen bar netin. Şem? Ine sizin var ha gulaňyzy, ine şulary ýatjak zat bilen var ha şeýdip gysagat den var ha, şey toglamaly. Şem? Ölüm elementaryny şeýdip düwäsi ýagny, gerek gidijek zat öyle. İçinde hemme zat bar. O beýtmän ara o halky bir beýtmän, kösemän ara o. Suw üçünçüligi bolmasa ana keseliň birinji ýüze çykýan ýagdaýy. Gowy suw üçünçüligi bolmasa ana keseliň baş tutan şol suw üçünçüligi bolmasa. Özüňem meni study gutoran diýip döşüňe kakyp berdim. Onu tanz edip. Sen prosto bir goppama adam o. Orlu. Ben köp zadaýda oturacak da şuň künemämi şuň bilen jemlejek. Gülek sen gülek, gülýisi gelsin. Asman duru olsun, gün nurun sas bersin. Halkymyz ağlaman, şad oynap gülsün, dastroluyun, iki yüzlü adamdan. Asla onun adam sıfatı yoktur. Halk köptür, halkın yüreği aktır. Haramda yal dünya hiç gelen yoktur. Dastroluyun, peyli adamdan. Öz halkının ganim düşmanı olyar. Ağlamak yerine şad oynap gülyar. Vatanmazın ganın içer begen yer. Dastroluyun, ganhor bolan adamdan. Sancar Aydar setirilerim cemleyen, akmağı del, öz halkımı gollayan, barcak yerin ogodan depe deyip sözleyen, dasvol olayım, bu gelmişek adamdan. Olanlar, gelin kaydılar, öyünüze sağlık, gelecekte duşukları içenli. Men şutada bir radiyattan çıkarıptır, men şonu aydık geçeyim. Bir hakikat zadi, hakikat yerine nemedip bolya, doğru hem yerde kıyınçılık var. Yönü hakikati suud edip bolya da, her hil kıyınçılığım olsa, şey mi? Onu yönü suud edip bolya, ben o arada son bir deme koyuyorum ben, ne deyip olsa. Öyünüze sağlık, köp sağ olun, dinleyiniz için.